Elbette kompaniyada yine täze bir besprovodnoy naushnikimiz bilen dolu, genişleýdi tanıştyrmak bilen bu ME62 besprovodnoy naushnikimiz. Kitayski zavoddan gelen naushnikimiz. Ne görüşüňiz ýaly adından belli bolşy ýaly ME62. Şeýle çorny-bel dizaynda gelen korovkasy. Gitdi korovkasyny raspakovka edelim. Tak. Naushnikimizden заряднигы Type-C. Naushnikimizden elbette özi. Deredin kapsula görnüşünde gelen. Men hali zaryada koydum, уже tayinladım size. Kapsula görnüşünde gelen. Оболочкалы. Необычный dizaynda. Gloçukları ören udobny, içte oturmayanlığı sebepli. Bular nämes udobny? Almasy udobny. Ne dedim? Şeýle stilnice dizaynda. Siyari linja için. Ani elbette sensorny. Beýleýärde glokda ören udobny oturýan 3-4 saat zaryat saklaýa. Keýsiniň özüni elbette 3 separ doldurup bolýan. Ha, beýleýärde Nemezde dolu görnüşde görkezeyim. Deredin köp müşterilerime de aýtdy, naushnikler içinden gaçýar diýip inham. Men size görkezçi. Naushnikimiz näçe temizledi. İçinden gaçan okşan ýaly. Naushnikni saklaýyşy sapyjanyasy güýçli. Kstati, men size Bluetooth'a baglap berjek. Nähile bolýanlygyny, çak baglanýanyny görkezçi. Bluetooth'umuzy ýakýas. Naushniklarymyzy elbette çykarýas. Gözletýäs. Häzir edim. ME62. Подключение. Вот, подключились. Elbette köp kişi sorady ya, goýa naushniklaryň bahasyny oýandak diýip. Elbette buny skidkada 430 manatdan 5 vilayata dastavkamyz bar. Elbette dastavkamyzdan şäherçi Mut dastavka edip berýär. Siziň zakarlaryňyza garaşýar.